Dostlukly ýurdun ugrduş ministrlikleriniň we pulduklyň dolanyş edaralarynyň, hususy kompaniýalaryň ýolbaşçylarynyň hemde wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen işgörlük maksadynyň dowamynda iki ýurdun arasyndaky birek-birege hormat goýmak, ananşmak, özara bähwitli hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we ony dürli ugrlar boýunça munna meýlekde ösürmegiň geljekki ugrlary aratmak saklaşyldy. Bellinçe hali ýurdumyzda gahrman hydamyzyň milli iqtisadymyzyň pulduklaryna başyny başlan giň möçürli özgörtmeleriniň hormatly prezidentimizin parasatly ýollaşygyna üstünlikli durmuş geçirmegi netijesinde Türkmenistan kuwatly iqtisady bolan döwleti ugrly, ähli pulduklarda ul özüşleriň gazanylmagy, şeýlelikle halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagy munyň aýdyň netijesidir. Işgörlük maksadyna ýurdumyzdan dürli ministrlikleriň we pulduklyň dolanyş edaralarynyň wekilleri, Sowda Senat idarasynyň hemde senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary gatnaşdylar. Dürli ugrlar ölçüni alýan işgörlük maksadyna özara bähwitli gatnaşyklar ösdürmek üçin ähli uly mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Häzirki döwürde iki dostlukly ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmeginde o senat toplumy möhüm orun eşitler. Ýurdumyzyň ow hojalyk pudugyna düýpli özgörtmeler amala aşyrylýar. Şunu pudugyň munna meýlekde döwratlaşdyrylmagyna, oňa täçil tehnologiýalaryň häzirki zamanyň alman gazananlarynyň orlaşdyrylmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bellençe hali häzirki döwürde ýurdumyzda jemi içerki önümiň möçürini 14 göterim ow hojalyk pudugyny değişirler. Munyň özi pudugyň önçülük kuwatlyklarynyň artýanynyň we umumy eksport ulgamyny ow hojalygynyň möhüm orun değişildiginiň aýdyň netijesidir. Soňky ýyllarda milli iqtisadymyzyň ähli puduklaryny bolşaly, ow senat toplumynda hususiýetçiligiň orny barha ýokurlanýar. İşgörlük maksadyna gatnaşylar iki ýurdun kompaniýalarynyň arasyndaky özara gatnaşyklary munna meýlekde ösürmegiň ugrlaryna garadylar. Şunu sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmegi bilen bir hatarda özara tejribe alşmagyň wajyp donu ünferli. Mongoliýanyň işgör düzümleriniň wekilleri iki ýurdun hususiýetçileriniň arasynda göni gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň ähmiýetini ňatydylar. Şonuň bilen baglykda ykdysadyň durly ugrlaryna bilelikdäki maýy goýum taslamalaryny amala aşyrmagyň mümkinçiliklerini garaldy. Mehmanlar garaşy betere Türkmenistana daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň netijeli işiniň öpüşün edilmegine gönükdirilen ygtybarly kanunçylyk binýadynyň özara gatnaşyklara oňyn täsiri bar diýip aýtdylar. Şeýle hem ýokary derejede geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň jemleri boýunça gazandan ulalaşyklaryň özara bähwitli gatnaşyklaryň ösürmegine giň mümkinçilikler açýar. Häzirki döwürde gahrman hydamyzyň başyny başlan asylly maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň ýollaşygyna üstünlikli durmuş geçirmegi netijesinde ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän harytlaryň orny tutýan öňçülikleriň döredilmegine we dünýä bazarlaryna uly seýden peýdalanýan öňleriň möçürlerini artdyrmak hasabyna mährum watanymyzyň eksport kuwatlyklarynyň ýokurlanmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Ýokary netijeli tehnologiýalary we öňdebarjy usullary özleşdirmek üçin özara tejribe alşmagyň zerurdygyny tap, duşy gatnaşanlar öňçüligi dolandyrmagyň häzirki zaman täçil usullaryny öwrenmek, gaýtadan işleýän senatyň mümkinçiliklerini artdyrmak maksady bilen dünýäniň durly ýurtlary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklary işçileşdirilýär. Ýeri halkara forumlaryň, ferleriň we beýleki şäherleriň geçirilýän merkez hökümine ikrar edilen Türkmenistanyna gazaklanma bildirilýän daşary ýurtlar, şol sany Awraýly halkara guramalar bilen ýoly goýulan gatnaşyklary ötüşün täze derejesine çykýar. Türkmen-Mongol işgörlük maksadynyň dowamynda bu ugrun ösürmeginiň wajyplygyny ýaly, şeýle hem maksada gatnaşanlar öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmegi ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anladylar.